بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. İş böyle değildir. Belki şoların aytmanı gizlep yören zatları yüze çıkıp aşkar boldu. O eger şolarını dünyaga eltilip koysa, yine şolar etmediğilen işler ederler. Hakikatte olar yalancıdırlar. وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ. O aydarlar şu dünyadaki dirilikten başka dirilik yoktur deyip, ve biz ikinci mertebe dirilmez deyip aydarlar. وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى رَبِّهِمْ قَالَ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَى وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Ve eger siz görseniz, özlerinin perverdigarının huzuruna sual için saklanan ne? Allah Tebarek ve Teala aydar, aya şu hak değil mi deyip, aydarlar, Havva, Hudayimize qasam bolsun, haktır. Şonda Allah Tebarek ve Teala şolara aydar, pes dünyada kafir bolmanız sebepli azabı dadın deyip. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Tahqiq ziyankar boldular. Ontor adamları ki Hudaýy mulagat etmegi yalan deyip aytıpdylar. Ta wagty ki şolara kıyamet birden gelse aydarlar, ökünç we afsus bize bolsun ki kıyametin barasyny beperwa bolup şonu yalan bilip amadalyk görmeýändir. Bu özleri de eden günahlarını arkalaryna götererler. Agah bolun, ne beýle yamandır şolaryň göteren ýükleri. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Dünya diriligi hiç zat değildir, meger oyundur ve bazyça zatdır. Ve ahiret öýü perhizkarlar üçün ýaxşyraktır. Aya ahredip fikretmeýäňizmi? قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Tahqiq biz bilýärs, elbette kafirlaryň aýtýan zatlary seni gam etdiýär. Pes şolar seni tekzip etmeýärler, lakin haqiqatda zalimler Hudaýyň ayatlaryny inkar etýärler. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَّبَإِ الْمُرْسَلِينَ. وتحقيق sizden ozolla köplerçe peygamberlerini tekzip edip yalancı diýendirler. Pes şolar özlerini yalancı diýip aýdylan eziyet azar berilmegine sabr edip tagat getirdiler. Ta şolara meniň nusratym gelýänçe. O şolara men nusratym geldi, düşmanlaryny nabud etmek bilen. Allah Tebarek ve Teala'nın sözlerine tağyir ve tebdil yoktur. Ve tahqiq sana peygamberlerin haberlerinden bazıları geldi. وَإِن
كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. وeger şolaryň Qur'anyň ýüze urmekleri saňa agyr gelse, şu suratda eger başarsaň ýere girip ýa asmana çykyp şolara bir nişany we alamet getirmegi pes getirin. Weger Allah tebarak we taala istesedi, şolaryň hemmesini hak ýolda jem ederdi. Lakin Allah tebarak we taala onu istemedi. Pes özüňi helakata salma we jahillerin we zat bilmeýänleriň jumlasinden bolma.